Emma kim şulara allanýar, kim kösenýär musulman akidesini bilmedik, öwrenmedik. Sada musulman doganlarymyz şularyň täsirine düşýär. Indi şu doganlarymyz üçin biz näme? Bir käbirdatlar salgy berjek, käbirdatlar öwretjek. Allah Taala'nın yardımı bilen awala Allah, soňam Allah Taala'nın tawfiqi we ýardamy we hidayeti bilen şu toporlardan goranmaklygy şol aýdylajak zatlar kömek eder. We ýene bir kısa zat agzap geçecek, şol iki zada gow düşünseňiz, şol Hristiýanyň we Hristiýanlyga degişli ähli akymlaryň ýalňyşyna düşünersiňiz. Birinji bilen musulman doganlar köp ulanýan sözlerini belläň. Şol kişiler radioda, internetde, videolarda, ses ýazgylaryna, ýazýan zatlaryna köp ulanýan sözlerini belläň. Näme? Ne diýen zatlar? İsa Mesih, hoş habar, halaskar İsa, Hudaýyň gudusy, ol biziň Hudaýymyz, Rabbimiz diýip insanlary İsa Mesih'e iman edin diýip şu hil sözler ullanırlar. Şu zatları eşseňiz görüşüp golanyň ferasat bolun. İki gepleriniň biri İsa Mesih'e, İsa Mesih'tir. İsa Mesih'e iman edin, İsa Mesih diýerler. Şoňa iman etmän halas bolup bilmez, bagtly bolup bilmez diýerler. Dünýäde cennet gerek bolsa İsa Mesih'e iman et diýerler. Ve köplenç ünsörün baştan geçiren wakalaryny, durmuşlaryny, hekayelerini gurrun bererler. Ýani halky diýişimýalak, şu hekaye gurrun bersen adam özüne degişli bolmasa näme diýäkä diýip näme bir şinne gyzyklanma dörap dinläp şolara gulak asýar. Şonuň üçin bular baştan geçiren wakalaryny, durmuşlaryny hekaye gurrun bererler. Awa köplenç edýän gurrunlarynyň mazmunam şu hilerak gurrunlaryny kynçylyklary baştan geçirdim, kösendim, betbagtlyk, boşlukda ýaşap ýordum, ýüregim osýady, dünýä sygamokdym. Neticede İsa Mesih'e iman ettim welin ähli zat gulýaly boldy diýen görnüşde gurrun bererler. Aw gowdurmuş Allah barada haram we günah zatlar barada gurlar, käwir gurrunlaryny. Onu bilmeýän adam musulman mykam diýýärdi. Şulara şey dip allanýanlar amma peýgamberler barada gurrun berýärler. İsa peýgamber falan peýgamber diýip gurrun berýär. Gowdurmuş, arasda durmuş, halal, durst diýip şu kelimeleri, şu sözleri ullanýarlar. Şuna da köp kişi allanýar. Ondan arasyna öz düşünjesini goşup başlaýar. Ene tanamak üçin şu sözleri ýadyňyzda saklaň.